Hemejäňize salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 289-njy bölümine hoş geldiňiz. Bilişiňiz ýaly biz ak kepleri studiyasynda we aşyraga size ullakan salamma. Eşdäm aşyra men bir kepdeler gahar edip berne. Näçe bilýär? Agzalamyzdan geçen bölümüň laýyky diýseň az. Ýöne şonu da sizi täzeliksiz goýup bolmaz. Araňyzda like basmaýanlar bar. Siz like basmasaňyz men täzelikleri ýetirip duraryn. We like basýan dostlarymyz eliňiz dert görmesin. Ola näme dostlar, täzeliklere başlalymy? Klip täzeliklerine başlaýas Murat Öwezov bilen. Murat bu klibinde milli aýratynlyklarymyzy çeper görnüşde öňe sürýär. Klibin her sahnasy diýsen owadan bolupdyr. Berekella Murat, gutlaýas, gowy iş bolupdyr. Hol asmandan uçan laçynım, uçan laçynım, uçan laçynım. Murat Molla ve Serdar Agyllyň 80-nji ýyllaryň stilinde täze klip Ayaz Baba. Aşra bu klibi görsen ýaşlaň ýadyňa düşür. Ýyly gocam ýaly öýle daşana warfagany bugün ýagdy kemme ýerle. Indiki täzeligimiz däli dädi we Spitter'dan şo klip animasiýaly gowy bolupdyr. Däli dädäniň ilkinji klibi diýsegem bolýar. Emma klip ilki däli dädäniň kanalyna çykdy. Ýöne onu pozup Spitter öz kanalynda täzeden ýükläpdir. Näme üçin beýle boldy? Barmak bilen gorkazan maňa tuş. Fevdor akly fygyny golaýmasan goş. Awdy daýdan täze klip bar. Aýdymyň adyna da bar goýupdyr. Ýöne klipde özi ýok. Aýdymyň sözleri manily bolupdyr. Bardyk janymyz bar, gıpgızıl däli ýüregimiz bar. Yetmede şonça ýene de bar, geler bizde gutarmyz bar. Bardyk janymyz bar, gıpgızıl däli ýüregimiz bar. Yetmede şonça ýene de bar, geler bizde gutarmyz. Indiki klip täzeligimiz Ataýevlerden. Tugalamy Aýdyn Edil atasynyň ýaş wagtyndaky fiýaly Zehin. Mekan Ataýev fit Aýdyn Ataýev sen başgada. Sen başgada durunca oda salgyny ber maňa barjak şorbada. Sen başgada durunca oda. Miwe Gumanowadan bir aýyň içinde ikinji täze klip uzak aralykdan soň iýzi giderli täzelikler hödürläp başlady. Kim bilýär her kim bol sevmelerkin şertin dilemin bolaýyn sen dertin bar dertin sen kim. Yaş aýdymçylarymyz Aýdyn Trend we Aynur Saparowa bilelikde täze fit hödürläpdirler. Ýalňyşmasam ikisiniň hem ilkinji duetleri. Eger Aýdyn kakasy Ahmet Damdamy we Aynur'un ejesi Maral Durdiýewa bilen Aýdany hasaby almasak. Yatlanım için beni Sorry. Sevmem görmedik kalbimi sevmedik kalbimi. Indiki klip täzeligimiz Emin Avro we Düzetden. Aýdymyň klibi gowy senariýaly düşürilen berekella oglanlar. Gowy iş düşüripdiňiz. Dowamy köp bolsun. Kopsa da özümi bağışlaman gidişini bağışlasam. Birinjide ýüregimi yaralan, ikincide yara biteridi galar yürekden söýse adım yana yana diri benim şoň bir. Indiki täzeligimiz Emirgenden. Aýdym Gökdepäniň taryhyna wasp edilip ýazylypdyr. Tugalamy Emirgen klip sahnalary türkmen ruhuny we milliliğimizi görkezip diýsen gowy iş hödürläp. Mertlerin mefyani Gökdepäm salam. Mertlerin mefyani Gökdepäm salam. Yıkılmasın hiç açan dikelen kalan. Sen yüreğimde sen açılsa ara.
Eniki täzeligimiz Jany sesi Resul Sahatov'dan Yazgul Jany. Diyadeknon Örgü güllerden Çiğlikim idi Güller yüzlerden Özgü be güllerden Özgü gıydar Eniki täzeligimiz Eldar Ahmedov'dan Türk dilinde konsertdan video. Erkilet güzelim ağlar mazıyor Amanın aman ben yandım aman Kirpikleri kalem olmuş yazıyor Canım canım tek tek basar Inni gelýäs Guganyň geçen bölüm beren sorawynyň yeňicisi kim we täze soraw näme gelin göreliň. Mediatymy hemmäňizi hoş gördük. Hemmäňiziň ýetip gelýän täze ýyldaňyz gutly bolsun. Geçen sapar berilen sorawyň jogabyny Aýmurat Hudaýberdiýew diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. Aýmurat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar ýene de täze logik soraw, şuýda bir kartinka goýjak, şo kartinkada soraw belgisiniň ýerine näçe bolmaly? Kim sorawyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 100 manat. Onda näme hemmäňize üstünlük. Sag bolun. Empoş täzeliklerine başlaýan Söhbet Jumaýew bilen näme jaň etýän. Näme jaň etýän kişler bolmadyk geldi, bolmadyk geldi, gönlüm ölmedik geldi. Näme jaň etýän kişler bolmadyk geldi. Indiki empoş täzeligimiz Maral Durdiýewadan Hey Dünya. Sana gelen barda gülün yok. Vah dünya senne gülün. Kızılgül Babaýewadan empoş täzeligi Şol Giýje. Ayda yatmalı men gece. Bana durmuştan en son kız soğudu şol gece. Yeniden geçemat. Ayda yatmalı men gece. Dolanıp Ýene bir empoş täzeligimiz Batyr Muhammedowdan Bu doglan güni. Bu dağlan günü, bu dağlan günü Şatlanyp bilinýän bu dağlan günü Bu dağlan günü, bu bayram günü Şat bolup bilinýän bu dağlan günü bir de aldamar. Inni gelýäs meniň iň gowran şagajygymy köňleri ýatlaşadyna. Jumamurat Kasimow Gunço. Ýene bir köňleri ýatlaly Laçyn Mammedowa bakar mısın? Oğlan seni süydüm mekan. Ya milleyli bollum mukam. Sana varan bu gülürüm. Nafak oda koydum mukam. Oğlan seni süydüm mekan. Ya milleyli bollum mukam. Bir de aldamar. Inni gelýäs tesirleri okumaly şagajygymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumyz Rose. Bu gepleşiňizem hemişe kiýaly gowulypdyr. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Aýmurat Hudaýberdiýew. Salam çikolatadan çok tatlı, rüzgardan tatlı, her şeyden daha çok tatlı, şadiýanjy, altyn we meje tamy. Size öňem aýtdym, etmeseňizem ýene bir ýerde aýdaýyn, meje show diýip bir bölüm açsaňyz gyzykly bolar. Sebäp ýyldızlaryň durmuşynda günnelik täsir we gyzykly wakalar bolýar. Klip täzelikleri, empoş şagajy, köňleri ýatlaly, tesirler, okumaly şagajy, meje show şeýler bolsa çok güzel, super bolardy. Ýene bir teklip, bu da kän berilýän teklip, ýene ýatlatýan ilkinji tesir ýazyna däli, iň owadan we iň manily tesir ýazyna bayrak goýsaňyz gowalardy. Hemme tesir ýazar ýaly. Dehedem desem, meje tama tiz wagtdan 100 milyon ýetsin. Gowy manily tesiriňiz üçin aýratyn sag bolsun aýtgan, maňa gow sözler ýazypsyňyz diýsem beýenirdiňiz, teklifiňizem pikirlenip bir netije çykararys nesip bolsa.
Indiki tesirimiz Oraz. Salam altın gepleşiňizde söz ýok, her ýerde sypdyrman görýän, ikinji güne ýetsem bolýar diýen gaty gyzyklar barýan, işiňizde diňe üstünlük arzu etýän, ýetip gelýän täze ýylyňyzam düşümli, ırsgally ýyl bolsun, bagtyňam açyk bolsun. Köp sağ olun. Bizim gepleşigimiz ikinji gün näle, birinji gün çykýa, ýadyňyzdan çykarmaň. Köp sağ olun tesiriňiz üçin. Siziň hem ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly, düşümli, rizqally, bereketli, şatlykly ýyl bolsun. Indi gelýär soňky tesirimize Murat Allak, salam mejitama we altyn. Size köp minnetdarlyk bildirýän täzelikleri halka ýetirýäniňiz üçin, nesip bolsa täze ýylla mundan ýokary sepkitlere ýetmeňizi arzu etýän diňe öňe altyňyz. Köp sağ olun. Siziň gollaryňyz bilen nesip bolsa mundan beter öňe siziň gollaryňyz bilen nesip bolsa ýeter. Siziň hem täzeýiniňiz gutly bolsun, ören gowy tesirler ýazsaňyz hemme jaňyz okap etişimde, ýani ýürejigimde hemme jaňyz söýýän. Sağ olun. Ona näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna gelýäs. Bu hepdäniň täzelikleri şeýlerek. Haýsy täzelikler haladyňyz tesirlerde belläň. Ona näme, inniki bölümde görüşýänçe özüňize gowja seredin, like'laňyza garaşýan. Hoş, sağ olun. Bye bye. Наступающим с Новым годом. Yine de sen adını aytma. Şunu aydasın meni nokta hiç kliptak oynayan hala. Ay ne ettin ay. Yok hiç kağım aydım dinlersin ha? Dinleyen oktun mu? Ben şu an mesela 90'cı yılların aydımını ben bilyen. Ne için beyle oldu? Ka. Ne için belli oldu ka? Yo ayda qov aytyan mı? Ayda atıyorsun. Täzen aydayn mı? Qov mu? Konserde bilet tapmalar aşıra bir verdi. Yaz Gülcani menden alır. Bakar mısın? Bakar mısın? Türkmençe. Bakar mısın? Ya çok çayttın da sen onu. Gripladım ana. Yamanın ben şunu okumalar demem. Ana gutlapdylar aşağı menden öňürtmen gutlamakam. Men gilimde aşağı şeýle. Hudaý wa men gilim. Hem ýerde men suratymy görýän daşy şäkerde.